Gurbanuly Berdimuhammedow 17-nji ýylyny Balkan vilayatyna iş saparyna bolup ýene bir näçe aýratyn şert töredilen kärendeçiniň halynyň habar aldy. Emma suw, tehnika we dökün yetmezçiliginden kötenip ýylyň bergil çykýan daýhanlaryň kynçylyklary Watan programmasynyň öwgül reportajynyň arkasyna galdy. Şol ruwatda media prezidentiň önüm öndürýän adamlaryň işiniň gadarynyň bilinmegi barada hem gurrun edenligini aýdýar. Mundan öň ol Orokya paýta ýygym mewsimlerini daýhanlar bilen wagtyna hasaplaşmagy tawsyrardy we şondan soň telewizionyada bankomatdan alan pullaryny ýüzüne süýleýän adamlar gorkallardy. Ýöne daýhanlaryň ýylly manatda gazanýan girdejesi, onuň girdejesiniň dollaryň döwlet kursunaky we gara bazar kursunaky gymmaty, maşgalanyň ekin ekmekden başga nämelere dayanmaly bolýanlygy açyk tyr bolmagyny galýar. Azatlyk radiosu 2012-nji ýylda daşogully kärenneçi Gülsenem Togtaýew bilen söhbetdeş bolanyny ol köni pullan 15 milyon manat, ýagny 3000 manat giýerde jallym diýipdi. Şeýle dol maşgalasynda 18 adamyň bardygyny, 5 bolup işleýänliklerini, suw, tehnika ýeterlik bolsa ýagdaýlarynyň gowrak bolýanlygyny görüň berdi. Tadakanyň ýazmagyna görä, Balkanly kärenneçi Tagan Nurdy Bayramguliýew 40 kilo golay ekin ekýär we bu ýyl 17 hektar ýeriniň her hektaryndan 40-45 sentner hasyl almakçy. Emma radio bu kärenneçiniň anyk näçe giýerde aljakdygyny anyklap bilmedi. Resmi maglumaty görä, döwlet daýhany suw, dökün, ýokary hili tohumlar, ýokary önürjülükli kuwatly tehnikalar bilen öpjün edýär. Emma yerli synçylar, daýhanlar munyň ýalan wagazlygyny, ondan adamlaryň garnynyň doýmaýanlygyny aýdýarlar. Döwlet baş tutany 2 ýyl mundan öň önüm satyn alyş narhlaryny ýokarlandyrmak wadasyny berdi. Şu wada bilen barlykda prezidentiň Lewap, Mari, Daşoğul we Balkan welayatlaryna eden saparlaryny daýhanlaryň alýan girdejileri, olaryň ýyllyk gazanjy hakyny hiç gurrun etmezliginiň sebäbi bilen gyzyklanyp, azatlyk regionlardaky habarçylaryny bir näçe sorag ýerdi. Kärenneçileriň beren maglumatlaryny umumlaşdyryp netije çykarsak, owa ýerlerinde ýaşaýan önüm önürjüleriň ýagdaýlary ýyl-ýyldan agyrlaşýar. Köp adam çay bilen çörek tutýar. Öz sözleri bilen aýrylsa, jüýje sanalýan wagtyna, ýagny daýhan önüren we döwlete tawsyran önüminiň puluna alanyna kärenneçileriň köpü bergil çykýar. Kärenneçileriň ne ýer sürmäge, ne ony ýumşatmagy, bejermäge, ne hasyl ýygnamagy tehnikasy bar. Üstesine olar korrupsiýanyň hem pidasy bolýar diýip anonimlik şertinde gurlaşan 60 ýaşly Lewaply kärenneçi habarçymyz aýtdy. Onun tasdiklamagyna görä, owa huzurlygyna korrupsiýanyň çuňlaşmagyny owa hyzmat diýilýän döwlet edarasy uly rol oýnady. Ýeri sürüp berýänni, hasyly ýygnaýanny, dökün satýan hem şu edarady. Şonuň üçin daýhanlar ýylyň-ýylyna bergil bolup çykdy ýa-da diňe ölmedi çörek puluny gazandy. Soň bu edara prezidentiň fermany bilen ýapyldy diýip kärenneçi aýtdy. Lewap vilayatynyň merkezi Türkmenabad şäherinde ýylatyň eýem ençime ýyldan bäri ýüzbe-ýüz bolup gelýän azyk gytçylyk meseleleri, bank kartlaryndaky pullaryny naklaşdyrmakdaky kynçylyklary prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň tebrik eden saparynyň dowamında azawlyk hem bolsa gowşanýaly bolup görünse-de, saparyň ýygyany bu ýagdaýlary ýangadandan mewjap başlady. Ýatlatdyk 8-nji iýunda Berdimuhammedow iş tapary bilen Lewap vilayatyna baryp, galla orogynyň alnyp barylşy bilen tanys bolupdy. Bu Berdimuhammedowyň apreliň ahyrynda ýurdun gündogur tebitlerinde turan hemde helakçylykly netijeleri ýol açan güýçlü tupandan soň tebit eden ilkinji taparydy. Prezident ejer çekin regionlary eden taparynyň dowamında harasatyň netijelerini agdamady. Prezidentin gelen günleri Türkmenabadyň dukanlarynda un peýda bolup, ol ýaşaýjylaryň tas ählitine diýen ýaly ýetdi. Bankomatlara hem pul goýuldy. Ozal ençime aýlap küsünüp ýören adamlar kartlaryndaky pullary naklaşdyryp bildiler. Ýaşaýjylar muňa gaty begenipdiler. Emma bularyň ählisi göz boýukçylyk ekeni. Prezidentin saparyndan soň öňkü bar bolan meseleler ýangadandan gaýdyp geldi diýip Azatlygyň Lewap vilayatyndaky habarçysy 18-nji iýunda maglumat berdi.
Azatlygyň habarçysy bilen anonimlik şertinde söhbetde bolan yerli resmiýetleriniň biriniň tasdiklamagyna görä, bu wagtlaryň çäreler prezidentiň taparynyň dowamında ila tarysynda bolup biljek nägilelikli çykyşlaryň öňüne almak maksady bilen gurnulypdyr. Bellesek mundan öň Türkmenawatda adamlara weýrançylykly haratatyň netijeleriniň aradan aýrylmaýandygyny, häkimetleriň ilatyň ýeterlik aladasyny etmeýändigini aýdyp köçelere çykypdylar. Resmiler prezidentin gelen mahale adamların protest demonstrasiya geçirmeginden howatir etdiler. Sol sebäple de öňünden dukanlary haritler bilen doldurdular, bankomatlara pul goýdular. Prezident gidenden soň sol öňkü düzgün gaýdyp geldi diýip yerli resmiýetleriň biri bilen söhbetde sulan habarçymyz gurrun berdi. Türkmenistanda barha ýetileşen ykdysady kynçylyklaryň işsizligiň fonunda ýurdun dürli sebetlerinden Ahal welaýatyna gelip işleýän ýüzlerçe raýat agyr şertlerde işleme, kanalda ýuwunma we onuň bulanyk suwundan içmäge mejbur bolýar. Azatlyk radiosynyň bu barada habar berýän Aşgabatly habarçysynyň tasdiklamagyna görä, bu raýatlar Ahalyň Bäherden we Baharly etraplarynyň arasyndaky Mürçe we Sünçe owalarynda ýerleşen Arkaç meýdanyndaky Garawum kanalynyň jülgüsindäki owa hojalyk ekinlerinde işleýärler. Bu ýerde Mary we Lewap welaýatlarinden gelen işçi aýal gyzlaryň we erkekleriň ýüzlerçesi işleýär. Olaryň köpüsi Marynyň ýoly tön etrafyndan gelen bulutçulardyr. Olar esasan ekin meýdanlarynda palto otagyna olaryň düýbüni ýumşadyp, haşal otlardan arasalamak işlerini ýerine ýetirýärler diýip gizlilik şertinde söhbetdeş bolan habarçy 17-nji iýunda gurrun berdi. Habarçymyz bilen anonimlik şertinde söhbetdeş bolan Lewaply işçi zenanlaryň biri özleriniň bir aýyň dowamında 30 gün işleýändiklerini we munyň üçin 600 manat hak tölenýändigini aýtdy. Bu biziň her birimize günde 20 manat baha kesilendigini aňladýar. Göz getirip görüň. Häzirki wagtda bir halta unyň bahasy 560 manat. Biziň aýlymyz bolsa 600 manat. Ýöne şeýle bolsa da ýurtda başga iş tapyp bolmaýandygy üçin şu işte işlemäge mejbur bolýarys diýip işçi zenan habarçymyza gurrun berdi. Maglumat üçin aýtsak 2020-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap ýurtda iň pes aýlyk haky 870 manat möçberinde kesitlenildi. Üstesine de Lewaply işçi zenan işleýän ýerlerinde ýaşama üçin kadaly şertleriň döredilmändigine, özleriniň kanalyň suwuny ýuwunmaly bolýandyklaryny we onuň bulanyk suwundan içýändiklerini gurrun berdi. Biz ekin meýdanlarynyň gapdalynda dikilen külbelerde ýaşaýarys. Bu ýerde suw hajathana ýaly şertler ýok. Kanalda eşiklerimizi ýuwýarys, özlerimiz de şol ýerde ýuwunýarys. Kanalyň bulanyk suwuny gaplary dolduryp, durlap içýärys. Öýlenlik we akşamlyk naharlaryny gerekleşip taýýarlaýarys. İş berjiler çörek, palta ýagy we makaron bilen üpçün edýärler diýip işçileriň ýene biri habarçymyza gurrun berdi. Azatlyk radiosy bu aýdylanlar barada Ahal welaýat häkimliginden komentar alyp bilmedi.